برای فقرا پخته می شود خوردن از آن برای اغنیا جایز نیست. چون صدقه مال فقرا است و برای اغنیا هدیه می باشد. این طرف وقتی که اتخاذ طعام اگر اغنیا چون دیه موتا بك ضیافت خود معنا تم معنا من نشمون عبرت بالمعاني اما وقتی که اتخاذ طعام وقتی که وصیت جایز değildir بس derse şu فقرا için yok sizin ibaret fıkhın arasında tenakuz olur. Başla. Ussat şey bolýar. Ýaňky öz Gazy hanyň özünde gelende, şeýde we intehada taamel lil fukaranyň üstünde gelende wesýetiň üstünde ýestewi fihil agniýa wal fukara diýýär. Şonda berip başarýar diýýär. Hemdem Üç günüň sadaka içindemi? Hawa, üç günüň içinde. Üç günüň Wele içinde. usa bi ittihadi taam lil me'tem ba'de wefati şoň gürrüňine Gazy hanyň jeldi sede sefil sise şişde şu gürrüň etýär. Tesrih yok ki üç günün içinde olsun. O eğer yok. Yok, Yok. de. Içindeki öyüne çağırıp bolsa, öyüne çağırıp bolsa o ki ziyafet boldu. Başkalarına doğru değil. Sen Ussat. naçar den demir olan başka yeri vermeli olan bir hücreye veriptir mesela. Ussat Abdülaziz men tayidiyetine bir ibaret okup bereyim. Bağışla damla. مولانا عبدالحی لکنوی رحمت الله علیه در مجموع الفتاوا جلد 1 صفحه 366 تحریر می‌فرمایند که ترجمه آن چنین است اردو بسنده و گروه شون هر غذایی که برای تصدق پخته می شود تا ثوابش به میت برسد سوای فقرا دیگران را خوردن ناجایز است. خب damla aytgan bilan با عبارتی که این برادر گرایمان داره میخونه و ما استاد به همراه استاد دو تا عبارت آوردیم این ما بین تفاوت رای نظر پیش آمده خب اینجا ما بین این سنت است بدعت است حضرت خودتون شما در نظر بگیرین که وقتی چیزی جایز یا ناجایز قسمت ناجایز گرفته میشه Bildim esasy sadaka ýagny ussatlar aýtdylar heben bolýar mejaz bolýar diýdiler. O bir ittifaky bir gürrüňde. Bäzi ýalaryny hebe geçipdir. Bir hemme kişi sadakany madara kylyn baýa berseň o hebe bolýar diýen bir muttefak bir gürrüňde şon we tasadduk alal gani la yunafil qurba yani aýda gelýär. Thumma tasadduk alal Thumma Hacı Ahmet Ahun Kur'an kul sen hulasa suratda sen berdaşdan sadaka bilen ziyaretin barmadan. يكره اتخاذ الطعام diýip يكره اتخاذ الضيافة diýip gelipdi. Ikisi de gelipdi. Yukrahu diýip. Näme fark Şu boldy? ziyafet şu öz şu zayıfta da mihmanlar. Eğer şonu şu üç günün içinde adamları çağırıp, bir mihman çağırıp, ittihad ziyafet, mihman, mihman tutmak, Ona sururda bolýar, hoşlukda. Öýüne götürüp maşynyň sadakasy ýanyna, ýa hajyň sadakasy ýanyna, ýa paryg täsiliň ziyafeti ýanyna milleti çagyryp O şöyle täze jaýyň ýanyna gitsen özüň mihman dary etsen. Ittihad ziyafet, mihman tutýaň milleti. O yüzden daha üç günün içinde ucunu hoşluğa edilen ýanyna işleri etmeli. Kime yok. Gariplere niyet ettiklerini asla huzura adamlar çağırmasa kapıdan gelen sen bayım garip mi diye tepki edip olmuyor. Bir de Türkmenler ama gelen bir kere çay içi gidiyor. Şu gün ortalar her kim bar olsa şöyle onda da Türklerde var. Daim ise dune sevabil fakir sevap var diye. Bir sevap var. Yani bir cüre nezri yalan etse şimdi fakat fakir imedi diye onda onun öz vazifesi gidip imedi yani. O yüzden sorulmaz ki hen bayımın garip. Bize şu çağırıp şu hoşluğa menmeş etse ziyafet olmadan niyeti sana. O da sana. Teşekkür usta. Usta Nihal abi hoş geldin. Şimdi Ali Üstad'la bu ateşeli neticeleri tahkikat edenler nazarlarını eşittiniz. Şimdi bu gurrunla ta üç günün içinde Şimdi dördüncü sual şu tesadduk ve ziyafet bi meyyit ba'de siruz. Manendi heftum mahana çilum çi hukmi daret. Ba delail ve ilel fıkhi beyan geldi. Şimdi bu üç günün içindeki takriben raile bir re, o üç gün muhlete azadari, onun içinde hoşluğa surure delalet ediyen dahi etten mekruh olacak. Hop sadaka yemne ama ona hayrata vakt bellenmän, sadakany her vakt bersen, İsa'lı sevap da bir ittifak, sevabının yetişkenliğine gurrun olmaz. Şimdi fakat şayet aramızda biraz cencali rağm şunun üstünde olsun, yani indi şu barada hun sertlik bilen indi Türkmenin arasında adet bolupdur da üçü diliye, yedisi, ayı, kırkı şu şularda şu aralarda nämenli. Aza günlerinden-de daşary üç günden soňky. Şu barada tahkykat ederler, delillerini inşallah muhteseri mufid bir üç-dört dakikanyň içinde wagt azalýar. Fakat delillerine yşara berip tutan netijelerini aýtmalylar. Ustad Emdadullah. تخصیص اوقات و تعیین کیفیات در عبادات حق شریعت است و ما نمیتونیم تخصیص بکنیم یک روز را چنانچه که حدیث صحیح مسلم است پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا تختصوا ليله الجمعه بقيام من من الليالي ولا تختصوا يوم الجمعه بصيام من الايام الا ان يكون في صوم يصوم احدكم و همچنین حافظ ابن دقیق العید میفرماید ان هذه الخصوصیت بالوقت او بالحال والهيئة والفعل المخصوص يحتاج إلى دليل خاص يقتضي استحبابه بخصوصه وهذا أقرب و حضرت شاه عبدالعزیز رحمت الله تعالی در فتاوی عزیزی ازش سوالی میپرسند سوال پختن طعام در ربیع الاول برای خدا و رسانیدن ثواب آن به روح پرفتوح حضرت سرور کائنات صلی الله علیه و سلم و یا حضرت حسین رضی الله تعالی عنه در ایام محرم و دیگر آل اطهار سید مختار صحیح است یا نه؟ جواب برای این کار وقت و روز تعیین نمودن و ماهی را مقرر کردن بدعت است. آری اگر وقتی به عمل آرند که در آن ثواب زیاد شود مثل ماه رمضان که عمل بنده مؤمن به 70 درجه ثواب زیاد دارد مضایقه نیست زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر آن ترغیب فرمودند به قول حضرت علی رضی الله عنه به قول حضرت علی رضی الله عنه و هر چیز که بر آن ترغیب صاحب شر و تعیین وقت نباشد آن فعل عبث است و مخالف سنت سید الانام و مخالفت سنت حرام است پس هرگز روا نباشد و اگر دلش بیخواهد مخفی خیرات کند در هر روزی که باشد تا نمود یعنی ریا نشود فتاوی عزیزیه جلد یک صفحه 63 و این روزهایی که تعیین میکنن تعیین هستن در میان ما روز اول دوم سوم هفتم چهلم پس اینا تعیین از طرف خود انسان هستن و گفتم تعیین و تخصیص ایام و این حق شریعت لذا تخصیص از طرف ما درست نیست Teşekkür Üstad. Abdülmecid Ahun Kızıl. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňky aýtşym ýaly, İsal-i sowap mutlakan dogry we şeriatda gelen-de, ýöne biziň fukahalarymyzyň usulyny müttefak aleýh kaida, El-mutlaku yejri ala itlakihi wel-mukayyed ala takyidihi, takyidu ta'yin tahsis etmek bir şariň işde biziň bize jaiz däl. Onuň üçin Hezreti Ymam Abdülheý Lüknewi rahmetullahi aleýhden Mejmuatül Fetawada şi meseleň barasynda soraşylanda, ol aýdypdyr, Jewap, Mukarrer kerden ruzy sewwum we gaýry bit-tahsis we ura zeruri engaşten der şeriat-i Muhammediye sabit niz, sahibi nisab-ül ihtisab ura mekruh neweşte. Täýin etmek bize dogry däl, o mekruh tälim ýok. Täýin etmeseň onda her bir zat ýeke dogry. Teşekkür Mesjan. Ussat ýoluna. Hawa tagsyr delilleri elhamdülillah belli. Fıkhi taýdan fakat şol delil taýdan ki Mejid Ahun ýagny usuly taýdan etdi, mesela hadisi taýdan edesim gelýär ki Sunan Kubrada gelipdir. La tahtassu leyletel cum'ati bi qiyamin min beyan min beynil leyali ve la tahtassu yevmel cum'ati bi siyamin min beynil eyyam illa yekune fi sawmin yasumu ahadukum. Rawahu Muslim. Omştada şun şara aýtýar, Felemma hadara nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min tahsisiha bi qiyamin min beynil leyali delle zalike ala enne gayraha minel leyali min babi evla la yecuzu tahsisu şey'in minha bi şey'in minel ibade illa bi delilin sahihin yedullu ala tahsis. Ýagny şol şeriat şuň hakynda iki nöw ibadat barda. Ibadatlar iki wagty belli, bäş wagt namaz ýalak, araza ýalak, haja gitmeli aýla ýalak, bäş wagt azan ýalak. Şunuň wagtyny etmeseň dogry bolmaýşy ýalak. Ol ybadatlar iki şeriat şuňa wagt bellemäpdir. Şu wagt bellemedik ybadatlaryny hem wagtyny özüňden wagt bellemeklik şu benoý teşri der din islam bolup düşýär. Şo taýdan şu bilen najaýyz zat. Teşekkür. Ustad Merdani. Şu ibadat tasadduk bermek az ibadat gayr muvakkata. Şun melhuz, şu melhuz bolmaly şu bäsde. Şoňa wagt bellemek dogry däl. Leza şu wagtda berilýän biziň marahy taamlymyz şol owgat belli bolup berilýär dogry däl. Najaýyz. Bi teswir fukaha hem mekruh tahrimi. Der hukmy haram. Teşekkür Zeynel Abidin. Wagt bellemeklik takdirden. Şeriatda ýok, özde şeriatda şu bilen gelmändir, hylaf meşru bolýar. Yeter badi Daniel Takka. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňky ussatlaň aýdyşy ýaly eger bir gün täýin edip zyýapat berilse onda oň dogry däldigini hemmesi aýtdy. Emma eger bir gün täýin edilinmese oňda işgäl ýok diýdi. Ýöne ýaňky jenap Mowlewi Şah Abdulaziz rahmetullahi aleýhden nakl etdi-da, Ali eger wagty be emel aran ki der an sewap zyýade şewet misli mahy Remezan kema emele bendeýi mu'min der an be heftat derejeýi sewap zyýadar muzaýaky nist. Meriň kişi Arazdaýdy men sadaka berjek diýip hasany bilen çünki sogaby kän oň işgäli ýokda. Şony şerigat tahsis etdirda şonuň üçin işgäli ýok. Adamda tahsis eden zady ýok hawa. Şeriat tahsis etdi şo güni. Esselamualeýkum. Bir sual Daniýal kaka Türkmensaradaky adaty şu täýiniň içine salýaňmy ýa seň nazaryň? Gazyla yşarat etdiler-ä. Öz aramyzdaky adat. Seniň nazaryňdan şu täýin etdigi bolup dogry däl. Täýin dogry däl diýip otyrlar-da mugallyplar. Seň nazaryňdan şu mutlaga mugaýýet edildigi bolýamy ýa towjiň barmy? Biz obada dogrusy şu wagt dagyk kyrkyň özünde ýe bir ýylyň üstünde ölenakylar. Bir gün öwünçäk iberýär naýa siz öňüň näme diýýäňiz? Aý teýin bolup düşýän bir gün öwünçäk berilse bir gün öwünçäk ýa bolmaýan. Men bilmeýän. Aýdar ýöne indi takykat edenleňem nazary soraýasda. Ýok eger şu dogry 40 günüň içinde zat täýin edip berse 40 günüň içinde oňa dogry däldigini aýtdylar. Teşekkür. Molla Daniýal aňyrda Pygamber Aleyhisselamdan başla. Abdulhadi Gar ýok bäs etme. Ýok bäs etjek bolama. Rahnamaý etjek bolam. Rahnamaýyňa ihtiýaç ýok. Bismillahirrahmanirrahim. Şu kyrky diýip ýa ýyly diýip, aýy diýip bellemeklige Fetawa Bezzazide getirýär, Deliluhu yukrahu yukrahu ittihadu taam fil ýewmil ewwel we salis we ba'dil usbu' wel a'ýad. Ýagny näme bir belli bir güni bellemekligini kyn görýär. Ondan soňra Mejmuatul Fetawada Hulasatul Fetawaň haşiýesini getirýär ki, ýagny şu metniň özi şu parsy getiripdir, Taamy çehilum we şeşmahi. Sual, Taamy çehilum şeşmahi ýa bir resmi ki der beraderi taksim şewet çe höküm dere? Jewaby Şeýh Abdulhak Muhaddisi Dehlewi der Jami'ul Berekat mi nevised we anke ba'de sali ýa şeşmahi ýa çehilum der diýar pezend we der miýany beraderan pahş konend we an ra be haji miwýend dahile çizi dahile etibar nist behter ast behter an ast ke nakonend Ýagny şol jaýyzlygy owadan işler şol najaýyz diýilýär. Dogry. Teşekkür. Atamolla. Bismillahirrahmanirrahim. Taze wagt taýyn etmäň özi iki formada bir wagt taýyn etme bar, iltizam bar, ýa bolýar. Ýagny meselem şowunda bolsa bolýar, bolmasa bolmaýar. O bolsa dogry däl ony gürrüň ýok. Bir taam meýit sadaka däl. Başga zatlar iltizam aýraýardan dogry däl. Emma bu wagtky meselem şu taam meýit ki kyrky aý ýyl edip durlar. Bu mesele tabi täýin bolmady bolýan gaýynçam. Har zyýafet ahunçylyk-da berjek bolsaň bir güni belletmeli bolýarsyň merdim üýşüp gelmäne. Eger belletmeseň bile merdim awara düşýär bolýar-da. Bir sadaka etjek ony nähili gelmez türkmenden hökman iltizam bala ýerzem bolmasa dogry däl diýen gürrüň-ä. Şoňa görä iltizam bala ýerzem bolsa dogry däl. Bolmasa-da meselem indi Juma güni etjek, meselem çarşenbe güni meselem ýedisi bolsa ýa aýy bolsa juma güni goýýar. Şu iltizam bala ýerzem bolmadygy bolýar da biziň nazarymyzda. Oň meselem işgal boljak däl gaýyn bala. Assalamu aleýkum. Indi seň düşünşiň ol täýin bolsa ýa dogry dälligine muttafyk. Ýöne indi bu wagtky türkmen arasynda edilişi täýin bolmadygy diýjek bolýaňma? Sany täýin bolman gürrüňi meselem täýin bolsa şöwün bolsa bolýa bolmasa. Ýok indi ahyry şu bolanyny görüp otyryn näme şu türkmen aradaky näjiri. Biz aradan tazy kyrky. Oýam eki täýin bir güni zyýapat üçin o kyýas maňa fark bolýa tagryban hatm edenine pylanyna bir güni bellemek dä ýöne indi şu wagt meýitiň ýedisi üçi on aý diýlipdir şu hem seň nazaryňdan Şo bir zyýapata gün bellän ýaly mi ýa täýin bolýam bol ol şo taýyn açyklasaň. Täýin bolmaýar biziň özümizde. Şol bir gün fark bolýada arasynda. Siz obada näçe gün ýas tutulýar? Siz obada näçe gün ýas tutulýar? Üç gün tutulýarmy? Burada bagşylar damda şol ahunçylyk zady mysal urýanda sen. Ahunçylyk bu da şerigatyň hokmy däl. Bu mundan Pygamber sende bize hakon ahunçylyk tutmaly diýen gürrüň ýok. Gürrüň şuň üstündeki şerigat bize aýat tutmaklyga dessur beripdir. Pygamber bir tertip tutunypdyr, sahabalar, tabein, tebe tabein. Indi karar ki şolaň tertibini tutmaly. Ahunçylyga sen taryh belle, toýuňa taryh belle, ýene bir taryh belle. Bu umuzdan küllen bir haryç gürrüňde. Şeriat we Molla Hayr rahmetullah aýtýan gürrüňi el mutabi'atu kema tekunu fil fi'l kema tekunu fit terk. Femen wazaba ala fi'lin lem yef'alhu şari şeriat şari etmepdir de şunu. Gürrüň şoň üstüne. Asamettin Nişan näme seň näme nazaryň bar? Asamettin Nişan. Jahan sen aýtjakmy zat? İsmail ahun aýtma. Bismillahirrahmanirrahim. Kaide usulü ki el mutlaku yecri ala itlahihi vel mukayyedu ala takyidihi. Indi keýt etmek biziň işimiz däl, belki näme ol şarygyň işi ol hemme kişä belli. Ýöne bir meselesi ki bar usuly gürrüň Ybadat muwakkat we gaýry muwakkat. Ybadaty muwakkat salawaty mektube ýaly ýa sowmy ramazan ýaly şaryg gelipdir bize wagty belläpdir şu muga şuny etmeli ýa etmeli däl diýip aýdypdyr. Emma ybadaty gaýry muwakkat tasadduk tasadduk ýaly manzur tasadduky nafyla ha. Indi muňa şerigat wagt bellemänden soňra biz ömüz näme işgäli men meselem geljek hepde dädemgine sadaka berjek ýa bir aýdan sadaka berjek ýa her gün men Sadaka berjek. Bi meselede-de Fikret meň dostum hiç işgäli ýa gürrüňi bolsun. Gelýän adam-da dädeň ýyllyk gelýänmi şonda? Bir zady haýyş etsem bir edebir aýt et men gürrüň berip durun. Biz türkmen sahaň içinde damla bi takyk däl beşem hiç muny wajyp ýa sünnet ýa hetmen gyrky şundur ha şun hetmen bermeli diýen zada ýok. Bir kun bärräk bolýa bir kun soňurrak bolýa we hiç de näme köplenç awamyn nas bile gürrüň edimizde ýa sünnet ýa Parz hiç bir etigazy ýok muňa, ýöne sadakaýy berlaýa. We hukmy şerigat diýdiňde biz nahat ýerde takyt gelýär agam. Nezirde meselem näme edipdir aga, duşenbe gün men nezir etýärin ki araza tutaýyn diýýär. Lillahi aleýe sawmy ýewmil isneýn diýýär. Ştady taýyn bollarmy? Ýa meselem bir hili günlerde näme etýäs biz Mä min şeýin budiýe fi ýewmil arbaa illa we kad temme. Bu taýda näme şarygyň biz taýyn eden ýeri bar. Ýöne tahrir kesimiň gysgasy ybadat gaýry muwakkat muňa öz nazarym indi taýyna ýok mysal diýen. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sen şu wagt şuňa taýyn ýok diýýäň, eger bir adam jüret etsin, şuny bermesin, derrew wahabi adyny alyp beter, sen näme diýýäň? Ýok, ama Türkmensährada bir adam sadaka bermäni bilen oňa wähäbi Sert diýip derse diýeli dost. Ýok, Muňa men aýtsan diýdim. ýarym ýa şek Sert ýok. dersedi, dersedi biz taýyn edemde agam. Ýok, men o görüp duran Aga adama derse sadaka turýan. bermeýäşem oňa wähäbi diýemde agam biz. Men görüp duran adama derse turýan, eşýäňmi? Sen sen eger Türkmenistanda ýaşap beren bolsaň, biz-de ýaşap ber. Şu sadakaň üstünde o gün Akgalaň hut bizi çagyrdylar, Hanabada bilen uruş, dawa. Baba heminjeli berada, ýok, biz şunda berjek. Seň aýtýan takydyňky, şaý seň araňda ýok bolsun. Emma ustad Abdulaziz aýtýardy başyny. Ustad ýoluna bu mowrud üçin hiç muga wahabiýet üçin muttehim edilmeýär. Bagzy wahabi gaýry wahabi bäzi bir meseläň üstündeki bazy selefileň nazaryndan ybadat gaýrullah tanap şirk diýeli we beýleki. Wahabi diýýäni diýmeýän biz jogadan Kümüşdepe geldi olar. Hop biz Kümüşdepe bilen. Kümüşdepe şuňa mena kime iş bar muny guramaly. Orta çekme. Hulasa gürrüň şunuň üstündeki aýa biziň türkmen arada hop hemmäňiz tagryban muny haşiýa gidere meniň nazaryma ussatlar ehtiýajy ýok elhamdulillah hemmäňiz muttafik ki mutlak mutlaklygyny ýörimeli mukaýýet-de gaýytlygyny taýyn etmäne haky ýok hop indi bäzi ýerlerde şu taýyn bolup düşjek bolsa biz towsiýe etmeli hemmämiz ittifak taýyn bolmaly däl diýip näme işiňiz siz Pylan ýerki bu jüre, pylan ýeri o jüre diýip onuň üstünde jenjal orta taşlaýaňyz. Şu wagt elhamdülillah daşyndan bakyp dursak hemmäňiziň hökmüňiz bir höküm ki. Ýagny täýin etmegi hiç kim dogry diýip bilenok. Ondan birazajyk howsala özüňizden harç beriň ussatlaňam nazaryny alaryň. Ondan bäzi ýerdäkile muňa täessüp gerek däl ki. Täýin bolmasa ki hop ne ýagşy gaty gowy zat. Täýin bolsa-da hemmäň nazaryndan dogry däl, şu täýiniň dogry däl diýip eýlam edäýmeli-dä näme. O pylan wagtdaky pylan jüre o jüre diýip oturyşmaň. Haterjan şindi eger bar-a, merdim gowy rahnumaý edip bolsa bar-a. Jüre aýdyp bolar inşallah agzymyz bir Ýok, aýtjak bolýan men başga aýtjak bolýan. Hemmäňiz agzyňyz bir bolup gep bir bolsa näme üçin merdim. Ulamaýy Zahedan Beluçistan şuňa kynal gawy iş edipdirler. Mutlagan aga şy aýy gyrky zady dogry däl diýipdirler. Näme ediň, getirin hüjrä beriň diýipdirler. Oňam şondan sygyr-da gelip du, bir göz bir Boldy hemdadullah. Ema. Ýani wagan bar biziň öz hüjrelerimize, zatlarymyza beter gawy boljak şeýtek şun. Gurban pul seniň nazaryňa aýt indi. Ýene. Wagt azalyp barýar ýene bir sual. Ussat Abdulaziz bir gürrüň bar. Ussat Abdulaziz bir ijaza beriň. Ussat Abdulaziz bir kepledin. Biziňkine basyp alma. Bajaly. Kim geplejek bolýar?